بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بختامدم Şeyh Abdüsselam ibn Barjas rahimahullah'ın urfot berilen ve berilmedik tevessülleyen kıtamının devamı. Bunun ön kısa paklamızda Kur'an hadisen delilleri bilen urfot berilen tevessül Allah. İnneki alacağımızda nama şeriat taiden urfot berilmedik tevessüller. Şunu alacak oluyor. Nama diye et-tevessül el-memnu'u şer'an. Nahilek tevessülü şeriat haram etti. شغله لو تشوفوا لي ننتقل الى القسم الثاني من اقسام التوسل ان باب تناما geçiyor tevessülün ikinci babına ikinci görünüşüne geçiyor. Mesela tevessülün urfot berileni var, urfot berilmedi var idi. Urfot berilenin hem üç görünüşü var olur Allah. İnne nama geçiyor tevessülün nama ikinci görünüşüne ve huve tevessülül memnu'u şer'an. Ve ikinci görünüşüm nama şeriat taiden, din taiden nama haram edilen, qadağan edilen görünüşüne geçeceğiz tevessülün. Tabi din taiden qadağan edilen, urfot berilmedik tevessülün vasfı, ne edip tanımalı biz onu? وَهُوَ كُلُّ تَوَسُّلٍ لَمْ يَقُمْ عَلَيْهِ دَلِيلٌ مِنْ كِتَابِ اللّٰهِ اَوْ سُنَّةُ رَسُولِهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Urfot berilmedik tevessülü kayıtına değil ya. İstenlik bir tevessülü Kur'an'dan hadisten delil gelmedi mi şu tevessül şeriat taiden qadağan. Ana şon tanılış vasfı. Bir adam şu da tevessül etse bolya deyse Kur'an'dan hadisten delilini soruyor. Diyen zadına Kur'an'dan hadisten delili var mı? Ola yani hükmani suratta urfot berilen tevessülün üç görüşünün haytham olsa biri var. Emma delili yok mu? Eyyam onun tevessülü nama şeriat taiden qadağan. Onun tevessülü şeriat taiden nama urfot berilmedik. Son için tevessül nama ibadet. İbadetem hükmani suratta ibadetlik hakkını ya Kur'an'dan delillen gelen olmalı ya da hadisten delil gelen olmalı. İnne bir adam bize şu da tevessülün bir görünüşü deyip nama tevessül bir de bir tevessülün görünüşünü hödürleyecek bolya biz ona seyrettiyiz. Kur'an'ın hadisten delili var mı yok? Kur'an'ın hadisten delili yok olsa onun tevessülü nama qadağan tevessül. Şeriattan edilmekliğine urfot berilmedik tevessül. İnne buna da nama gıyf kaçak vasfını aydamızdan sonra kâvir misalları veriyiz. Misal için vel naktasir ala temthili ala zâlike bittevessülat el-muteallikati bid-du'a. Misal için hemen aliyasya doğadiler meselesine değişli, nama muteallikat idi değişli. Doğadiler meselesine değişli tevessüllerden nama misal veriyasya. Fettevessülül gayru meşru' şeriat taiden urfot berilmedik tevessülliye misal için kedidigi misal için. Kettevessül ilallahi bi zevatil enbiya ve rusul ve salihin min ibadillah. Misal için ya peygamberler ve nama salih adamlarla tevessül etmeklik diye. Şunun peygamberlerle tevessül etmeklik. Ya da başka da nama Allah Teala'nın bir nama salih kullarla tevessül etmeklik. Misal için ey Allah Teala nama dua dilerlerinde ey Allah'ım ya ey Rabbim nama men sana nama Muhammed peygamber bilen nama Allahümme inni etevessülü ileyke بنبيك محمد أو بأبي بكر أو بالشيخ فلان أن تغفر لي. Ey Allah'ım ne yani peygamberimiz ne tercüme etsek böyle yankıyana. Allahümme inni etevesselu ileyke binebiyyike Muhammed. Men peygamberin zatini ya bir nama salihlan zatlarını tevessül etmeklik diye. Yani dua dilerini etmediğinden, hacetini etmediğinden peygamberi nama ara koşmakluk ya da nama Ebu Bekir radıyallahu anhunu ya da kâvir evliyadır salih adamları ara koşup dile etmeklik. Yani peygamberimiz için ya Ebu Bekir için ya Aği Sancan için men misal için günahlarımı bağışla. Ya bana rahmet et diye. Sen nama men günahlarımı bağışla. Ya bana rahmet et ya oğul gıyız ver deyip Allah'dan hacetini soruyor.
Yani hajatın soramadığından öň nämetdiň bir peygamberi ya da näme bir öwliya salih ya sahabalyň birini nämetdiň ara goşup tewessül etdiň. Ha? Hormaty diýene şol öýdüň sokýan. Näme şu tewessülü Kur'an'ın hadisten delili ýok. Yani peygamber üçin ey Allah Taala näme men sana peygamber bilen ýakynlaşýan. Yani etevesselu ileyke ey Allah men sana näme peygamber bilen ýakynlaşýan. Ya Ebu Bekir bilen ýakynlaşýan. Şunuňmy? Yani şular bolanlygy sebäp näme maňa ogul ber, maňa gyýyz ber. Näme şu tevessül etmeklik. Şu suratda Allah'ın näme Allah'dan doga dilegler eden Allah'ın hajatlaryny toranda ýanqyalak suratlarda peygamber ýa-da başga öwliýalar salihler goşmaklyk näme din taýdan näme gadagan edilen ursat berilmedik tevessül. Ve kezalika et-tevessül bil amakinil fadila vel azman al fadila. Edil şoň galyk näme ýanky peygamberler ýagşy zadalar bilen tevessül etmekliň bolmaýşy käbir awraýly ýerler we näme mukaddes ýerler we näme mukaddes awraýly näme wagtlar, zamanlar we olar tevessül etmekligen bolanak. Mysal şu näme mukaddes ýerler, awraýly ýerler Mekke, Medine, şunuňmy Aqsa mescidi ýa mukaddes aýlar, oradaý, Kadir gecesine şu zatlaram näme tevessül etmek bolanak. Mysal şu näme mysal şu Allahumma inni etevesselu ileyke bil Ka'ba Allahumma bi Ramazan ve leyletil qadr en tagfir li min ey Allah'ım şu orada üçin şunuňmy men günälerimi bağışlay Allah Taala men sana Ka'ba bilen ýakynlaşýan maňa ogul ber, gyýyz ber dip şuň galyk näme mukaddes awraýly ýerleri wagtlaram näme tevessül etmeklik sana näme bolmaýar. Fe kullu hadihi suwar muharramatun şer'an. Ýanky näme berilen misallar, suratlar näme şeriat taýdan näme haram edilen. Ve hiye min eşarril bid'a ve bid'atlar näme in ýamany hasaplanylýan bid'atlar. Näme üçin izlem yaqum delilun sebäp diýsen näme ýanky zatlar ursat berýän deliller gelmedi diýe. Ne Kur'an'dan ne sünnetten ala meşru'iyyeti şey'in minha ýanky suratda edilýän tevessülleriň hiç birine. Ve hadihi tevessülat ve hadihi hiye tevessülat el-waride fil kitabi ve sünne ve ma jaa عن السلف هذه الأمة ليس فيها توسل إلى الله بذوات المخلوقين. وبرنجي bölümünün alınan tevessüllerimiz var. Kur'an hadisten gelen. Kur'an hadisten näme delilinden gelen tevessüller ve selef salihin näme eden tevessüllerini ýanky edilen tevessüller ýokdy. Şunuň yani plan yer üçin ya plan wagt üçin ya peygamber üçin ya plan üçin ya plan pir üçin meni mağfiret et, maňa ogul ber, maňa gyýyz ber diýilen tevessüller gelmedi. Ve hadal qawlu huwa qawlu jamaahiril umma. Yani ýanky agdalan tevessüller ummat ulamalar tarapyndan näme ursat berilmedik tevessüller we hiç näde delil ýok. Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimahullah el-istighatha diýen kitabynda näme diýer? Ma ziltu abhathu ve akshifu ma amkanani min kalamis salafi والأئمة والعلماء ما زلت شو نçenni أبحث gözläp barlak gelýänni selef ulamalarının sözlerinin içinden İslam ummat ulamalarının sözlerinin kitaplarının içinden hey şolong biri näme doga dileg edenlerine peygamberler salihinler tevessül edip doga dileg etmeklige ursat bereni bami ýok ya da içinde biri edeni bami ýok şu neçenni näme gözläp gelýänni فَمَا وَجَدْتُهُ tapmadım diye. Şununla. Selef ummatının ne kitabından, alimlerin ne sözlerinden, yankıyalık surattan, ama peygamber üçün, Ebu Bekir üçün, Kadir gecesi üçün, Orad üçün, Mescid üçün, Mekke üçün, Medine üçün, näme ogul ber, gyýyz ber, şefaat ber, cennetten cennet ber. Edenem ýok, ursat berenem ýok diye. فَمَا وَجَدْتُهُ tapmadım diye. Delil edel hatta ursat beren alimin sözüne de qabat gelmedim diye. ثم وقفت على فتيا للفقيه أبي محمد ابن عبد السلام أفتى بأنه يجوز التوسل بغير النبي صلى الله عليه وسلم وأما النبي صلى الله عليه وسلم
بأنه أفتى بأنه لا يجوز التوسل بغير النبي صلى الله عليه وسلم، وأما النبي فجوز التوسل به إن صح الحديث في ذلك. دينا يكجبر عالم فتوى نغوات يلم ديا علم أبي محمد ابن عبد السلام فتوى ورد ديا دينا پیغمبر bilen tevessül etse bolýar diýdi. Peygamberden başga hiç kim bilen tevessül etmekligen bolanok eger näme peygamberimiziň hakynda da gelen hadis dogry bolsa diýdi. Olam, düşündiňmi? Yani bir hadis tapypdyr Ebi Muhammed ibn Abdüsselam, yani peygamberimiz bilen tevessül etse bolýar diýen näme bir hadis tapypdyr. Soňra näme diýär? Şo hadis dogry bolsa diýär. Onda diňe peygamber tevessül etse bolýar. Emma başga hiç kim tevessül etse bolanok. Ýöne gynan salam näme ýa Ebu Muhammed Abdüsselamyň näme tapan hadisi zaif. Düşündiňmi? Ýöne biz alhamdulillah hiç haçan näme hakdan gorkamyk. Desem bizim ulamalarymyzyň bize öwreden edebi. Emma biz bidgatçylaryň ýoluna aljak bolsak şu gurruny biz gizlemeli şu var. Düşündiňmi? Emma Şeyhülislam Ibn Teymiyye rahimehullah hakka gözlän. Düşündiňmi? Şoň şu diňe bu Muhammed ruhsat ber, fetwa beripdir diýip peygamberimizi tevessül etmeklige. Olam hadis dogry bolsa diýen. Düşündiňmi? Şert eden olam. Ýöne gözüň öýümde peygamber tevessül ediber, delil bolsun bolmasyn. Beýdimedik. Ýa bir hadis tapdym. Şu hadisem sahih bolsa näme? Şu hadisin iterýänmadi, berýänmadi. Peygamber tevessül etse bolýar. Peygamberden başga hiç kim tevessül etse bolanok diýär. Olam rahimahullah hadis sahih bolsa diýär. O hadisem sahih däl. Şoň şu biz näme? Bir zat bolanok diýdikmi? Bir alim bolýar diýen. Şu alimyň sözüne magdy ýaz. Kimdigine magdy ýaz. Düşündiňmi? Ýöne alimyň sözi Kur'anyň hadisen delili bolmasa hüccet mi hüccetdäl? Hüccetdäl. Düşündiňmi? Ýöne biz näme? Alim amanat babatyndan näme? Bolýar diýen alimiň sözi bar bolsa ona aýtmaly bolýar. Hukmani suratda bilmeli bolýar. Düşündiňmi? Yani bolýar diýenen bir alim bar eken, olam hadis sahih bolsa diýär. Ýöne onun hadisi sahihdir. Onda şu bolýar diýen alimiň mezhebinde de hadis sahih bolsa peygamber tevessül etse bolýar diýipdimi? Onda hadis sahih bolmasa näme? Şu bolýar diýen alimiň mezhebinde de bolanok. Düşündiňmi? Bolam näme? Peygamber tevessül etse bolýar. Sahih bolsa diýdi hadis. Sahih hem hadisler şoň üçin hadisem sahihdir. Onda näme? Şu Muhammed ibn Abdüsselam'ın mezhebinde de näme? Peygamberim tevessül etse bolanok. Sebäp diýen hadis صحيح دال. وهذا الذي ذهب إليه أبو محمد رحمه الله ليس بصحيح. شيخ الإسلام نعمد يا أبي محمد رحمه الله sözünü getirenden sonra şunun beren fetvası tutan mezhebi doğru değil. Şunun leyse bisahih, doğru değil. Beren fetvası näme hakka layık değil. Hiç kimi näme yanqyrak suratda tevessül etsen bolanok. Näme üçin dogry däl? İzlem yesbiqhu ahadun minas-selef ilen hada. Yani şol alimden öňkü alimlaň birem şoň beren fetwasyny bermekdi. Şunu. Ebi Muhammed ibn Abdüsselam'dan öň 100 alim, 1000 alim, milyon alim geçipdir. Birem diňe peygamber tevessül etse bolýar diýen ýok. Birem bermän. Sen delili yok. Delili olmasa nereden bereceğim? Dine näme yankı alim berdi. Oňam öňünden bir zaif hadis çykýar. Şunun bir ygtybarsız hadis çykýar. Rahimahullah näme şo hadise dogrydyr diýipdir. Şunu. Ýa tamam ätiýaçlygy ellen bermänler. Näme diýipdir? Şu hadis dogry bolýar bolsa, ha peygamber tevessül etse bolýar diýipdir. Oňa da näme diýär Şeyhülislam Ibn Teymiyye rahimahullah? Yani iki taraplaryň ýalňyşdyr ýa-da ýakyn beren fetwasyny. Birinci tarapdan näme ýalňyş diýär? Ondan öň geçen ulamalar birem şu fetvany bermedi. İkinci tarapdan näme bilen ýalňyşdyr ýa? Wa daliluhu laysa bisarihin fil mesele. Wa tutunan delilem näme? Meselesinde näme? Degişil dälli. Şunu fetwa beren meselesinde näme? Aýdyň delil dälli. Tayyib. Wa qad ishtadda inkaru ahli al-ilm lit-tawassul biz-zawat. Ursgat bermeklige aňarda dursun diýär. Gaýtam selef ulamalar näme barsi adamlar bilen tevessül etmeklige gaty inkar etdiler diýär. Şunu qad ishtadda. Yani erbet inkar etdi diýär ilmahilleri, ulamalar näme adamlar bilen tevessül etmeklik. Yani peygamber bilen näme
senden peygamber bilen tevessül etýän maňa näme ogul bermekligi. Ewliyalar pirler bilen tevessül etýän ey Allah maňa cennet bermekligi. Şeýdip näme adamlar bilen tevessül etmekligi. Ya bir näme mukaddes aýlar, mukaddes yerler bilen näme tevessül etmekligi gaty erbet inkar etdi diye ulamalar. İnşallah ulamalar içinden näme Ebu Hanife rahimehullah sözüne getiripdir. Yani 3 tane alimın sözünü getiriyor, 3 tane Hanefi ulamalar. Sebäpli näme Hanefi mezhebi şu meselede gaty erbetdir diyor. Tevessül meselesinde gaty gowy Hanefi mezhebi. Sebäpli Hanefilerin içinde kän köperli, şoňa bidgatlar, zatlar. Şoň Hanefi ulamalar näme gaty gowurlar edenler. فأبو حنيفة رحمه الله تعالى يقول أبو حنيفة رحمه الله نام ديا لا ينبغي لأحد أن يدعو الله إلا به hiç kime näme münasip bolmaya, hiç kime ursgat bermeye näme başga bir adamlar bilen näme Allah'dan dilek etmeklik diye. Kimde kim Allah'dan dilek etse dine Allah'ın özünden dilek etsin diye. Planı bilen sorayan dimesin diye. Allah'dan dilek etyen ey Rabbim sen näme Razzaq bolanın üçin dileýän dip Allah'ın atlaryny, sıfatlaryny näme tevessül etsin diye. La yenbaghi li ahadin en yed'u Allaha illa bihi. Şunmy? Allah'ın özüni araç tutup näme dilek etmeklikden başga da ursgat berilmeýär diye. Dilek etjekm Allah'dan, gönümel Allah'dan dilek et we Allah Taala'nın näme atlaryny, sıfatlaryny tevessül et diye. Emma başga zatlary ara goşma diye. والدعاء المأذون به فيه المأمور به ما استفيد من قوله تعالى ودعاء دلغدا نامه ursgat berilýän görnüşi näme A'raf surasynyň 180-nji aýatynda gelýän aýat Velillahil esmaul husna fad'uhu biha. Yani Allah'dan dualar dilekler etjek bolsaňyz onun gözel atlary bar diýär Allah Taala. Esmaul husna gözel atlary bar diýär. Şonuň bilen bile dua edin diýär. Şonuň bilen näme şu atlaryny, sıfatlaryny tevessül edip Allah'dan dua dilekler edin diýär. Emma bu wagt bidgatçylar näme etdiler? Ursgat berilen tevessüller ulanman yerine ursgat berilmedik zatlary goýdular. Allah Taalaň gözel atlaryny, sıfatlaryny ya eden ýaxşy bir salih amallaryny tevessül etmän näme? Plany, peýgamber, ewliya, salih, Mekke, mescid, Kur'an şu zatlar tevessül etýärler. Şu zatlar bilen dua dilek etmeklik bolanok diýär Ebu Hanife rahimehullah. Ve qala Ebu Yusuf rahimehullah ve Ebu Yusuf näme diýär? Ebu Yusuf hem kim Ebu Hanife rahimehullah in ul okuçlarynyň biri. Näme diýär? Akrahu an yaqula bi haqqi fulan. Yani akrahu diýdigi näme? Haram saýan diýär. Şunuňmy? Haram saýan diýär biriniň dua dilek edende planyň haqqy üçin, ya peýgamberleriň haqqy üçin, ya näme mescidin haqqy üçin, ya Meş'arul Haramyň haqqy üçin plan et. Ogul ber, gıydır, şey diýmekligini haram saýan, mekruh saýan. Yani Ebu Hanife rahimehullah'ın uly okuwçysy Ebu Yusuf rahimehullah näme diýär? Mekruh görýän, haram görýän. Bir adam dua dilek edenne plan kesin näme haqqy bilen nip tevessül etmekligini. İmam Kuduri näme diýär? Kuduri diýär näme Hanefi mezhebiniň ulemalary bolan hatta Azhar'da da näme Metnul Kuduri diýip kitap okudulan, yani inni okudulan. Bir gelen wagtlanma aýam galyp. Näme diýär? El mes'eletu bil halqihi la tejuz diýär. Şunu yani Allah Taala'nın mahluklaryny ara goşup el mes'ele dua dilek etmeklik ursgat berilenek diýär. El mes'eletu bi halqihi la tejuz diýär. El mes'ele yani Allah'dan hajatlaryny näme mahluklary ara goşup soramaklygyň bolanak diýär. Şunuňmy? El mes'eletu bi halqihi la tejuz diýär. Näme? Li'annahu la haqqa lil mahluqi 'ala'l khaliq. Sebäpden näme? Gullun Allah'ın üstünde haqqy ýok diýär. Şunuňmy? Yani planyň haqqy üçin etdiýär ýa-da planyň Allah'ın ýanynda haqqy ýok. Şunuňmy? Peýgamberiň haqqy üçin maňa cennet ber. Ewliýalaryň, pirleriň haqqy üçin näme? Maňa ogul ber, gyýz ber diýeriň ýalyk diýär. Näme? Olaň Allah'ın ýanynda goýan haqqy wadymy diýär. Şunuňmy? Şoň üçin Allah Taala mahluklaryny ara goşup näme? Tevessül etmeklik bolanok diýär.
فلا يجوز وفاقا يعني فلا يجوز وفاقا ندري فلا يجوز إجماعا ندري يعني وفاقا اتفاقا براغذن إسلام وعالمنا طرفنا الأرثقات بيرلنا يعني. فهذا قول أئمة الحنفية أئمة الحنفية رحمهم الله تعالى فلسنا نحرم التوسل بذوات المخلوقات وحدنا وإنما هو قول أهل العلم قبلنا ولولا خشية الإطالة لسقنا يعني إمام قدوري رحمه الله ينقصد من ثم يا جنامة دي أبو حنيفة إما حنفي مذهب علماء ننقصد لهم شو دي يعني فكرت ما عند التوسل حرامتيان الله لن آرام دا آدم نر آرس تب متشيدن حق تشين قرآن حق تشين öyle namazın hakkı üçün, evliyadır, pirdir, peygamberlerin hakkı üçün, beyt deyip hazretlerin dilemekleri haram etiyen dine bizdir öydüp fikir etmeyen. Yani dine Vahabiyle kurulayan meselesidir öydüyorlar da. Ya bizden ön, entek biz ve bizden yedi pıştımız, neyme eneden doğmadığından ön İslam ulamalar neyme aydık geçen. Öyle Hanefi ulamalar. Öyle min sonuna İmam Kuduri rahimahullah neyme deydi, فَلَا يَجُوزُ وِفَاقًا bırakıdan icma İslam ulamalar tarafından. Yani Şafii, Maliki, Hanbali, Zahiri mezhepler tarafından nama bir adamini nama ya da bir mukaddes yeri, bir mukaddes vakti doğadiler edende Allah bilen aranda tevessül etmek, araç etmeklik bolmayar diye. Vallahu Teala a'la ve a'lem. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.